Hormatly prezidentimiň başçylygyna berkara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne ähli halk çäresine bolan ýol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümiziň rahatlygy atly bir aýlygyň açylış dawarasy Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň polisiýanyň ýol gödäwçiligi müdirliginiň çağılar avtoşäherjetinde ýokary guramaçylyk derejesine geçirildi. Dawara Içeri işler ministrliginiň değişli işgärleri Aşgabat şäher baş bilim müdirliginiň hünärmenleri hemde Magtymulada Nakyýa Aşla guramasynyň Aşgabat şäher hemde etrap geňeşleriniň wekilleri Aşgabat şäheriniň orta mekdepleriniň okuwçylary gatnaşdyrar. Ýol hereketine atnaşan piyadalaryň we sürüjileriň ählisiniň hukuk garaýşlarynyň kämilleşmegine, ýol medeniýetine beja etmekdäki hoşnetli garaýşlaryň insanperwer gatnaşyklaryň has ýokurlanmagyna çuň täsir edýän bu içäre arkadaly gahryman serdarymyň jemgyýetimiziň iň gymmatly hazinasy bolan adamyň saglygy we howpsuzlygy hakynda döwlet derejesindäki aradasynyň aýdyn beýanydyr. Hereket howpsuzlygynyň bir aýlygyna geçirilýän çärelere durly kärde dehme çeken raýatlarymyz bilen birlikde bilim terbiýeçilik idaralaryna ýaşaja körpeleriň keçi we uly ýaşly mektep okuwçylary ören işçiň gatnaşýarlar. Munyň özi köçe ýol hereketiniň düzgünlerine başlanyp geçirilýän açyk tapaklaryň, bäs eşikleriň, wagt işleriniň we bu urdaky beýleki çäreleriň täsirli netijesini artdyrýar. Bu orta çäreleriň esasy maksatlarynyň biri bolan çağalaryň köçelerde we ýollarda howpsuzlyk düzgünlerini doly we dogry beja etmeklerini gazanmakda aýdyň mi bolan berýär.